Salam, hormatly, gyzykly kanalyň agzalary we mehmanlary. Gowmasyňyz. Gyzykly kanala hoş geldiňiz. Hemişeki bolşýaly, bugün hem men siziň bilen görän gyzykly we peýdaly maglumatlary paýlaşarym. Şu günkü mowzumyza geçmezden öň men sizden şu kanala agza bolup like basmaňyzy we bolsa bir sany tesbir ýazmaňyzy uly haýyş edip soraýaryn. Onda näme? Kanala agza bolup like basan bolsaňyz we şu videony tomaşa edip bolandan soň tesbir ýazmaňa taýýar bolsaňyz, geliňizdi şu günkü günüň videosyna başlaýyn. Adından belli bolşýaly, bugünkü videomuz türme hakynda bolar. Türme adamlaryň eden jinayatlary üçin kanuny ýagdaýda azatlykdan mahrum edilip, kazatyň belläň bir möhletynyň dowamyna saklanylýan ýeri. Türmeler güýçlendirilen umumy ýörite dünýäli rejimlerden ibaratdyr. Azatlykdan mahrum edilen adamlar eden jinayatynyň agyrlygyna we gaýtalanmasyna görä şol ýokarda agzalyp geçilen rejimli türmelere iýerilýär. Umumy ula adamlaryň oturýan türmesinden başga da zenanlar, ýetkinjek ýaşyna ýetmedikler we içeri işlerde işlenler üçin aýratyn türmeler hem bardyr. Türme sistemasy dürli ýurtlarda tapawatlydyr. Türmeler hakyndaky umumy statistik maglumatlara görä, öňki Sowet Soýuzyna degişli bolan ýurtlarda 1000 şirak sistema ulanylýar. Türmäniň daşyndaky jemgyýetde bolşýaly, türmäniň içindäki jemgyýetiň hem öz gurallary bardyr. We ol gurallar daşyndaky gurallardan has tapawutlydyr. Şu wagt köp ýurtlaryň türme sistemasyna täze reformalar girizilip, türmede oturan jemgyýetiň özüne alyp barşy 7/24 kameralar arkaly gözegçilikde saklanýar. Emma bilişimize ýaly, Sowet Soýuzy döwri türmedäki jemgyýetiň öz gurallary bolupdyr. Ve olar birnäçe gatlaklara ýa-da rusça kasta ýa-da mastlara bölünipdir.
Rus dili Sovet Soýuzynyň milletleriň arasynda baglaýjy dil bolan sebäpli şol gatlaklaryň atlary esasanam rusça bolupdyr. Meselem, blatnые, положенцы, авторитеты eň ýokarky gatlak bolup, ol gatlaklaryň köpüsi bilkaçlaýyn jinayet edip birnäçe sapar türmede oturup çykan adamlardan ibarat bolupdyr. Ve olar türmede oturanlaryň arasyndaky meselelere gödekçilik edýän eken. Mujiki orta gatlak bolup, olar bilkaçlaýyn edilmedik jinayet netijesinde türmäge düşenler. Ve olar hiç hile topara goşulman, diňe çaldyrak çykyp öýüne dolanmak bilen bolupdyrlar. Ve niçe kasta, yani iň peski gatlak, iň aşagdaky gatlak hasap edilipdir ve ol gatlak zenanlara, çağalara, garrylara ve saglygy taýdan özüni gorap bilmeýänlere garşy jinayet edip gelen adamlardan ibarat bolupdyr. Ve beýleki türmede oturanlara olar bilen aragatnaşyk saklamak mertebe hasap edilmeýän eken. Köne Sovet filmlerinden bilişimiz ýaly, türmedäki tutsaglaryň öz arasynda ulanýan dili bar. Ol dili rusça fenya diýilýär. Ol dil esasanam tutsaglaryň arasynda ulanylyp, türmede işleýän işgärleriň düşünmezligi üçin döredilipdir. Говорить неправду. Фуфло толкать. Хорошо. И так. Пивная. Тошниловка. Ограбление. Гоп-стоп. Нехороший человек. Редиска. Häzirki döwürde tatu salonlar bolup, tatuirovkalar moda boldy. Ýöne öňkü döwürde türmede oturanlar nakolka edýän eken. Ýagny tatuirovkalary emeli usul bilen edýän ekenler we her bir nakolkanyň manysy bar eken. Eger ýalňyş nakolka etse, tutsaglar ondan şol eden nakolkasy üçin jogap bermeli bolýan eken. Ýa-da ony öçürmeli bolýan eken. Sebäbi her bir nakolkanyň manysy bolanlygy üçin ýalňyş nakolka etlenmek gadagan eken. Şu ýerde ýene de bir zady belläp geçmek gerek. Ol hem azatlykdan mahrum bolan adamlaryň ählisi jinayetçi diýip pikir etmek ýalňyşdyr. Sebäbi kä halatlarda bilgaçlaýyn jinayete baş goşmadyk adamlar hem türmäge basylyp bilinýär. Meselem, bir guruluşyk gidip duran ýerde ýokardaky zatda işläp duran adamyň elindäki çekiç birden sypýar we aşagdaky adamyň kellesine düşýär we ol aradan çykýar. Netijede ýokardaky işçi Jinayet kodeksiniň plany nomerli sersapsızlyk netijesinde bir adamyň ölümine sebäp bolmak diýen maddasyna görä birnäçe ýyl azatlykdan mahrum edilýär. Kä halatlarda bolsa derňew işleriniň dowamyna ýalňyşlyk goýberilip, günäsiz adam hem türmäge basylyp bilinýär. Meselem, Amerikaly Kevin Strickland adlı adam 18 ýaşynda wagty etmedik jinayeti üçin ýalňyş ýerde tutulup ömürlük türme tutsaglygyna höküm edilipdir. Ve 43 ýyl türmede oturup çykandan soň günäsizligi subut edilip 62 ýaşynda azatlyga goýberildi. Ýene de şeýle bir adamyň bir Sam Craig Richard Cowley'dir. Ol 39 ýyl türmede oturupdyr ve 39 ýyldan soňra onuň günäsizligi subut edilipdir we azatlyga goýberilipdir. Ýa-da ýene-de bir misal hem Ursetde birnäçe adamlaryň ölümine sebäp bolan ganhor Chikatilo tutulmazdan öň onuň ýerinde şüphelenip atu karar bilen atylan adamlar hem bolupdyr. Şu taýda belläp geçilmesi gerek bolan zat hem bu gaty seýrek bolýan zatdyr.
ve köplenç halatlarda şol derine işlerin dowamında şayatlaryň we beýlekleriň ýalňyş maglumat bermesi netijesinde bolup bilýär. Ha dostlar, şunun bilen şu günkü videomuzun hem soňuna geldik. Eger şu video göňüňizden turan bolsa, agza bolup like basarsyňyz diýip umyt edýärim. Siziň bilen indiki videolarda görüşýänçek hoş, sag bolun.